Ine ýaňky jalla göreşenler şular. Üçünji jalla göreşen pälwanlar. Bu şo gowşagrakdan haýyşdaw. Eliň goý, ýuwup, şondan soň çekme. O çekme. Eliňem geçirmeli zaten. Hany. Boldy boldy. Al ýoluňy. Görüş. Aňyrky görüş tutulyşyp duranlar okuwçylaryň baýragy. Keçe bilen ýigit okba, gözüň aýdyň. Boldy boldy Arslan. Bol garaş Arslan seniň şoýda garaş. Gitme. Otur otur şoýda. Hey! Aýdyň Araz Murat. Täze durmuşdan Araz Muratow diýen menä okuwçym bolar. Araz Muratow gözüň aýdyň okuwçylaryň arasynda keçe bilen 100 manat baýraga mynasyp boldy. Welaýatyň iki gezek çempiony özem. Maksadyň ogluna-da bir zatlar bereýli finala bardy-da, finala bardy. Boş goýmalyň. Bolaý nökeş. Bol garaşyp durlar bak. Indiki ikinji zalda görüşenler taýar bol. Ýuwaşrak. Görüň aýdyň kamuna. Gel senem azjyk dynç al bir bir mutda ýadaň zagam. Gel gel bäri gel heýni. Gel ortadan nemet goýber. Ikinji zalda görüşen pälwanlar bular. Ine bu ikisi üçünjiňki, ol ikinjiňki. Ýene biri çykdy. Ýene bir zaldymy? Gele. Gel Arslan. Kırakır oldu. Bular ikinji zalyň finaly bilen üçünji zalyň finaly şuň bilen zaly berilýär. Düşünmän oturmaň. Bular na üçünjiňki, olar ikinjiňki. Ýykan zaly alýar. Awa. Ýene bir zat. Okuwçy aldy aýagyňy o keçe alyp gitdi keçe bilen ýüzme. Ýene biri bar häli ak o akgydan häli bar. Ol birinji zalyňky häli. Hem öküzden ýykylar diýip aýdylar. Volkan çıkmalı. Yıkı, çıkmazsan yıkı olmaz. Bir minut wagtyňyz bar pälwanlar. Hawa. Wagtyňyz azalýandyr pälwanlar, soň armanly bolmaň. Bije bijesi çykmadyk çyk gidendir. Öň aýdyldy düzgün düzgün bolýar. Bol myhman bol. Wagtyny aýt berejek. Gözüň aýdyň Akdepe, Magsat. Bilen ýatla. Ol etmanadan gahryman bilen oňa. Murada. Gel Murat şu taýda görüşme. Aýa Sylapdaňky minutlydyr minutly. Jally. Hawa, myhman pälwan vur aýlan. Arka, arka. Çıkarma. Jallyny getir jallyny. Gözüň aýdyň myhman pälwan. Toý gutlap bolar toý. Gözüň aýdyň. Bular 50 manat baýraklar bar, ýaşulylar. Kylapdaş ýaşulylar goýuyor birine birine Allah goýuyor. Ha, Musa goýdy aýt birini. Musa toýuna goý. Al zakaz ýok bolsa ulyny çagyrjak taýýarlyk taýýar bolup Ula görüşen pälwanlar taýýarlan şulardan soň final öküziň finaly. Hawa. Ha. Hawa. Hawa. Ura. Gözüň aýdyň Murat. Murat pälwan boldy. Jallyny getiriň jallyny. Ikinjiki. Ikinji jallyňky ikinji. Ikinji jallyny getir. Toý gutlap gitdi inim toý gutla. Vur arka. Gözüň aýdyň. Gel gel bärden beri gel bäri gel. Gel gel. Ykylana da bir 5 manat. Indi birinji zalyň galdy aýaňky. Gel birinji zalyňky. Hoppa. Boldy boldy. Arslan gözüň kaç. Arslan üçünji zalyňkyny beriň üçünji zaly. Baýragyny berýär. Sylap neydi Sylap? Sylap. Yok, yok başka bir zakat etti da. Goçmurat Pälwan Sylap bilen Goçmurat Pälwan gel o çatyra. Goçmurat. Ha? Bitti Kele ha. Pryamoy kele görüşük mü? Gel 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 gel. Gel al Sylap Pälwan gel. Hawa. Elli manat goýdy, 6 6 goýdy. Şolaryň kana. O da olaryň. Ýene kim diýdi? Boldumy zakaz boldumy? Arban barmy? Goçmyrat aşagrakdan daň. Ana ýokary geç gidýär daşa. Hawa. Görüş Jeýhun. Aýagyň aşagyny gözle. Recep gelmelek getirir. Görüşün al. Görüş. O tomaşa etdi duruberdiň da. Recep tuttura var direktör. Ha Mogolim. Recep Mogolim. Berekella gözüň aýdyň ýaly. Ula görüşjek ýaňky final final gel gel gel. Öküne görüşüň pälwanlar orta gel. Öküzden ýykylanda bir jaly baýragy bar. Kolay bolýar gaýta ýykylyma hereket edip alýar. Ha Mogolim. Ha Toy Ay olarda bayrak verme. Olay. Ha tutdu ha. Yırtık yırtık yırtık. Aýtsana. Egin deňlek goýber Recep deňle. Ýaz Murat bilen Bedirgen gel, Ýaz Murat bilen Bedirgen. Ýaz Murat bilen Bedirgen gel. Indi kim Baýake? Boldy garaşyň ne final göreýli şoň bilen. Ondan görür. Wagt bolsa görýär. Gel. Al şoňal da neme arat. Al. Gelen Bedir. Silap gitti silap. Çarda o gör. Çarda, çarda. Çar yok ha o tayda çar yok. Silap gitti. Silap gitti. Men görüşýän şu hilap bilen dogan. Ceyhun oydu. Toyumuza gaýsyn. Ay boldy zakaz etme. O yer toy başlaýardy, komsomol toy ýaşdy. Sen ne? Boş Murat bilen Murat mı? Al görmeli. Finaly bir azajyk göreýli, çagyrman duruň azajyk. Onuň arasynda pauza bolsa ýetişse görüşdirin. Hany ulular bäri getir Rejep ululary azrak süýşür. Azat geliň hany bäri ýaşulyň hany siz geç. Aý. Jepbar. O Öre halypaň ogly geç beýle aňry. Beýle geç azrak. Ululara ýer ber ho aňyrda görüş. Ine şu Türkmenistanyň güýçli pälwanlar dünýäň çempiony Azat pälwan ýanyndaky. Türkmenistanyň birnäçe gezek çempiony Magsat pälwan welaýatymyzdan ak futbolkadaky. Tüweleme göz degmez. Toýly kim görüşdik diýdiň aý sen? Murat bilen Goç Murat gel. Ha? Ýok. Ber Begjan daýy gözüň aýdyn. Al ýoluňyz bolsun pälwanlar. Gel. Gel. 40 manat baýragyňyz bar. Hawa! Geçen Boldy. Gözüň aýdyň. Azat pälwan. Omin sana da toýlaryny getirsin. Ýüzer kan ýere degmez. Ana öküz gitti. Boldumy? Ýa şunlar omin etjek diýe hany. Ana. Hany. He, olar bar. Baýramlar. Hany.